Käbir gelinler hakda. Gara saçly mollaň gepine gidip, oglanlaryň ýürekleri doňmasyn, enesiniň, atasynyň diýenin edip, olaň öwüt-nesihatyn diňlesin. Bu goşgym käbir gelinler hakda, gelin bolup gelýän ýalynlar hakda, men-men diýip ýören gerçek ýigitleň erkini elinden alanlar hakda. Gelin gowy zatdyr akyly bolsa, Akyly bolmasa ýalyndyr ýalyn, Iň bolmanda uýan nakyly bolsa, Dişiniň aňyrsynda saklasa dilin. Aramyzda gowy gelinlerem kän, Olara aýratyn bir goşgy düzjek, Ýöne welin häzir gelinsireýän Zanny ýamanlar hakynda ýazjak. Boky içinden monjuk gözleýän hakda ýazjak, Ýalan-ýaşryk sözleýän hakda. Ärini bu ýagty dünýä inderen käbesinden bukup gizleýän hakda, gaýyn öýüne gelip birki aý geçensoň, ýüzüniň perdesini syrýanlar hakda, ojagyna mähir çoýmaň deregine gije-gündiz ganyň sorýanlar hakda. Ganyň wiruslydyr, şonda-da sorar, ýokuşar öýtmez ýapyk saryňam. Oň gözüne duşman bolup görüner maşgalada uly-kiçi baryňam. Iltilerem ýagy ballydam duşman, hemme oňa garşy gidýän ýalydyr. Beýle doňmagyrlar etmeýär puşman, olaň içi garalyk. Doludyr. Ýagysy äriniň hossarlarydyr. Gaýynene görgülä birinji duşman, bilmeýän zadyny öwretjek bolsa, ýa şumjarar, ýa-da şerraýlap başlar. Öwrenip äriniň hüý-häsiýetini, görkezer oýunlaň betden-betini, gaýyn pahyr balasyna ýüzlener, Nirelerden tapdyň? Itleň itini. Maşgalada biri ulurak syçsa, jaň edip ejesine ýetirer baryn. Gylyn gymyldatman jikme-jik aýdar, gaýta üstüne-de goşar kä ýarym. Waý ejejan meni sygdyranoklar, özüň bir zat edäýmeseň boljak däl, bu dünýäde maňa orun ýok eken, baky dünýä gidäýmesem boljak däl. Hakyna seretseň bahana ýokdur, şeýdip gep-gürrüňi çişirer ýaly, näme şifanermi sen çüňkde durkaň, sygaňok diýip beýläk süýşürer ýaly. Şeýle gelinleriň ejeleriniňem düzüw eje bolmadygy hak eken, gyzynyň samp-sump gürrüňini diňläp, çermegini çermäp söweşe çykan. Şeýle ejelere akylym haýran. Lal bolup otur diýmekden beter, ozal çagasyna terbiýe bermän, indem götünden galdyrýa, göter-hä, göter. Bokly çagaňyzyň gepine gidip, biparhly bolmalyň-da eneler, ilki gyzyňyzyň gaýyn öýünde bolup ýörşün diňläliň-dä eneler. Elinden bok gelmez içersi hapa, daşda wälli-gülli edip durandyr. Gulagyn gabardyp gybata gepe ondan alyp oňa çatyp ýörendir. Şeýdip köçe girer öýläne çenli çagasynyň pampersy doludyr, köýneginiň kiri iki garyşdyr, daşdan görseň edil ene dälidir. Adamlaryň ýüregini çişirip, oň gepini alyp oňa ýetirer, äri işden geljek bolan mahalam zat bolmadyk ýalyjak bolup oturar. Äri işden geler nahar ýerine zäher gatyşykly gep berip başlar. Är neresse gep-gürrüňden bizardyr, çaýynam içmez, naharynam taşlar. Şeýdip çykyp gider terk edip äri, gelin oturandyr hyýala çümüp, beýnide aýylganç pikirleň bary Gelne hüjüm edýär yz-yza dömüp. Ärim haýsy gyzyň ýanyna bardyka, ýa başga-da bir heleýi barmyka, nähili heleýkä menden üýtgeşik, menden owadanmyka, menden zormyka? Ýok, senden zoram däl, owadanam däl, ýöne oň kalbynda bahar bar, gelin, erkegi dogasyz jadylap bilýän söýgi diýlen gudrat, mähir bar, gelin, sende bolsa mähir diýilýän zatdan Nam-nyşan ýok, özüňe kimdirin öýdýäň, çala kemter ýerimizi tapaýsaň, ýuwup-ýaýman uly ile aýdýaň. Şeýle gelinlere är bolanlara ýüzlenýärin, gulak asyň oglanlar, heleýleriňiz gadyryňyz bilmese, perýod çar taraba basyň oglanlar, rugsat Alladandyr, günde öýleniň, on ikisiňe 12 heleý çatykdyr, olaň iňňirdisin diňläp oturmaň, gaýynlaryň diňleýänem ýetikdir. Bular söz däl, kalbymdaky ýalynlar, Diňlänimde iňňildisi böwrümiň. Eý, gelinler, özdiýenli gelinler, Nädip äri saklamagy öwreniň. Äriň gelse ylgap garşy almaly, Bir eliňde suw bolsun, birinde çörek. Ýöne beýle gelin bolmagyň üçin ilki niýetiňi päklemek gerek. Äriň ýatsa telefonyny ogurlap, uzak gije içini dörmäge derek, onsoň hasap sorap bular kim diýip, nomerlary sanap birekme-birek äriň gözlerini çokaýjak bolýaň, bir şarpyk alýançaň jogaba derek. Eger-de özüňi söýdürjek bolsaň, ilki bilen özüň söýmegiň gerek. Ýalňyzlyk oduna ýanmajak bolsaň, mydama baş egip durmagyň gerek. Eger-de äriňden dynmajak bolsaň, oňa yssy mähir bermegiň gerek. Heleý bormy ýylatmasa ojagyn, Heleý bormy gyzdyrmasa gujagyn, Sähel bir zat üçin çaýkanyşan bolup, Düzüw heleý aýry ýazmaz düşegin. Är är etýänem heleýdir bilseň, Neçüýn äriň gara ýer etjek bolýaň, Diňe äriňe däl, gaýynlaryňa-da Ärlik edip höküm ýöretjek bolýaň. Kim sen asla höküm ýöreder ýaly, Düýnki gelen göti bokly çaga sen, Ilki götüň bokun ýuwmany öwren, Şonda hakly borsuň gürlemäge sen. Hawa, käbir zanny ýaman gelinler galan wagty äri bilen ikiçäk, derrew gaýynenesini ýamanlap başlar ýa-da eltilerine ýetirýändir şek, bu maşgalaň hemmejesi erbetmiş, akja jüýjemişin özi ýeke-täk. Wah, şo wagt är diýilýän är bolup, agzynyň üstüni gara gan etse, gürläp bilmän haňk-huňk edip dursun-da, gürlejek bolup näçe jan etse. Ýöne erkeklerimiz geçirimlimi ýa-da sypaýyçylyk edýälermikä, ozal enesinden edep almadyk, öz-özi düzeläýer öýdýälermikä? Görmän gözelligini gözel dünýäniň, käbiri göterip bilmän mesligin, ärlerin dünýä beren enäniň depelejek bolýalar mukaddesligin. Äriňize heleý boluň, är boljak bolmaň, tilki bolup geldiňizmi şir boljak bolmaň, Janyndan jan beren enäň elinden ogluny alyp zor boljak bolmaň. Aýralyk salmasa ýokardan Hudaý, aýryp bilmez siziň ýaly öň ýeten, düşün, emin bolsaň musurman süýdün, eneleriň aýagyndadyr jennetem. Şoň üçinem jepa çekme biderek, durmuş gurjak bolsaň ilki adam bol, adam bolmak üçin päk ýürek gerek, ajysyny, süýjüsini dadan bol. Enäni aýyrmasyn baladan Alla. Gelinler çarpyrmaň bary puç bolar. Näçe ylgasaňam molladan molla. Netijesi boşdur soňy hiç bolar. Düşünersiň diňe ene bolaňda balajygyň ýakar şonda giç bolar. Durmuşyň hözirin bilenok bular. Heleýdirin diýip paş-paş gürleýä. Heleý bolup edýän işlerem ýokla. Kirlerinem maşyn ýuwup durlaýa. Hemem sykyp berýä ellerini taýyn. Sermänem unudýalar nirdekä seri, Şony baryp açyp görmese gaýyn, Hakyt heňläp galjak maşynda kiri. Ýakalaryny çykaryp dur kompýuter, Gaýma gaýanaklar iň alyp ele. Onsoň nädip bular edepli bolsun, Aňyrdanam jaň edýä gybatkeş ene. Eneli gyz başlaýa gybata basyp. Ärini, gaýnyny ýere sokýalar. Gürleşip otyrka giräýse gaýny, it ýylgyrşyn eden bolup bakýalar. Gaýyn töre geçip ornaşsa onsoň anten tutanok diýip daşa çykýalar. Gelin elmydam gelin bolýandyr. Enesi idili terbiýe berse, ýöne gelinlerden gatam görmäliň, dogran ene gyzy bilen şeýdişip dursa. Gybat edäýmese başga işi ýok. Öýlerinem pilsos süpürip berýä, taýyn naharlarynam guýnup iýmäge gelinler gün-günden ýaltanyp barýa. Ýa-da çagasynyň bokun ýuwanok. Pampers diýip bir zat dakýa satanyna, satanlary bişip gyzyl etjekdir. Çalşylanok gije-gündiz ýatanda. Onsoň neneň edip mesirgemesin, olary entekler kän okatmaly, beýle gelinlere inçe egirdip, gije-gündiz dynman syk dokatmaly. Ýa aýyn bolmasa goşuny döwüp, tasap başladymy sogur boýnuny, ýa-ha gidip dolanmasyn yzyna, ýa-da görkezmesin beýle oýnuny. Ýa gaýtargy berip, gaýyşsa arkan, Maňlaýyna berip çykar gözüni, Gaýtargy bermeg-ä beýlede dursun, Diýip bilmän dursun-da diýjek sözüni. Başga näme diýjegimi bilemok, Şular ýaly zannyýaman geline Gaýyn bolmak kyn eken-ow doganlar, Hakyt erkiň alaýjaklar eline. Gelinler, gelinler dogry düşüniň, Ýok, ters düşünmäň aýdanlaryma, Siz mydam mynasyp bolmalysyňyz Bagt hakda ýazjak aýdymlaryma. Durmuşda bagtly boljak bolsaňyz, äriňize hormat goýuň gelinler, ýöne äriňiz söýmezden owal ilki gaýynlary söýüň gelinler.